Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Eý 18 müň älemniň eýesi Halla Tagalla! Şu dünýä bizi getireniňe, söýgüli Pygamberimiz Muhammeti Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ummaty bolanymyza örän şatdyryn senden. Külli türkmenem, ähli musulman doganlar, türki dilleriniň hemmesindäkiler musulman ýolundan ýörýär, musulman dinine uýýar. Inilem, agalam berjek öwütlem bar. Ýurtlar parahat, ak nan iýýäs. Obalarda sadaka berilýär ýygy-ýygydan. Bu zatlar ýagşylygyň alamaty. Sadaka berýär geljek belany. Kulhuwalla diker demir galany. Düşürmäň diliňizden Kurhan kelamy süräni kän okaň iman oýanar diýen. Onsoňam Magtymguly barada bir goşgym bar. O barada indi oňa gezek gelende aýdaryn. Şu wagt dokçulyk adamlara dokçulyk welin käbir üýşmege barýan toýa zada görýän üç-dört dogan bolup otyrlar agzybir çagalaram gatnawly özlerem gatnawly olary görüp men bir hudaýyň ýeke beren çagasy bir eneden bir atadan ýeke özüm bolamsoň öýe gelip aglaýan Eý Allam meni näme üçin ýeke ýaratdyň dogan bermediň diýip yzyndanam şükürnama edýän. Ýene bir toýa barýaň welin, ýa pata barýaň welin, hany pylany, pylany äri ejem dünýeden gaýtmaka wesýet etdi, ejemi agratdy, kakamy agratdy, tabydymdan tutmasyn diýýär. Eý ýaşulular, çagaňyzy dowzahda ýakmajak bolsaňyz, ulaldanyňyza beren iýen nanyňyzy halallajak bolsaňyz, çagaňyza gargamaň. Çagaňyza hiç il-güne wesýet etmäň. Tabydymdan tutmasyn, gapymdan gelmesin diýip. Ol seniň perzendiň-ä. On bäş ýyl, 20 ýyllap nan iýdirip, içirip, öýerip, üstüne jaý salyp berip, ondan dönäýmeli bormy? Ol seň öz perzendiň bagryňdan önen çagaň. Özüňe palt urmak bolýar. Adam bilen tersleşmeli däl. Onsoň olary ýalyny görýän Allajan, meni dogansyz ýeke edeniňe-de şükür diýip, muňa-da begenýän. Şu bir ýalançy dünýe eken. Birini görüp begenip, birini görüp gynanyp ýörmeli zaman eken. Indi bu zatlary men başardygymdan goşga ýazaýyn. Şuny ýaly maslahat berjek. Alyň öňüme bir diskimde bardy ol. Maslahat bereýin. Alsaňyz dostlar, ynsan gözelliginiň başy edepdir. Akmak nadanlardan tyz gaçar dostlar, ylymyň dogany bilseň edepdir. Ilki öwren zähmet çekip iýmäni, soňra öwren ýagşy sözler diýmäni, perzendiňe öwret watan söýmäni, ynsan gözelliginiň başy edepdir. Kast etme janyňa ýanmasyn iman, Ahyrda sorajakdyr ýokdur hiç güman, Tobany köp etseň gezer sen aman, Ynsan gözelliginiň başy edepdir. Eý mollajyk, guwanmagyn donuňa, Baýlyk isläp azap berme janyňa, Päliňi düzet, Hydyr gelsin ýanyňa, Ynsan gözelliginiň başy edepdir. Üýşüp gybat etmäň iman ýanmasyn, Depämizden otly lagnat inmesin, Pygamberimiz ummatym däl diýmesin, Kurhanyň talapy bilsek edepdir. Atabally ilki düzet özüňni, Okap-okap açgyn ylym gözüňni, Ýalan sözläp gyzartmagyn ýüzüňni, Ynsan gözelliginiň başy edepdir diýen. Şuny ýalak zatlar ynha arada biri gürrüň berýär. Ýanyma gelen bir ýaşuly adam Meni diýýär Atabally arada pylany çagyrt diýýär. Hawa. Dawa etdi diýýär iki sany goňşy. Goňşyň gonunam-a göçer. Yrsgyň öçer diýip aýdypdyrlar welin diýýär. Töwellämi almady diýýär. Näme üçin çagyrdyň diýdim onda çiliň üstünde durup. Şu çil meňki welin goňşym aldy diýip diýýär. Olam ýok, sen aldyň, o meňki bolmaly. Hany onsoň Esen aga ýaly bir ýaşula çagyryp, şu haýsymyzyňky diýipdir diýýär-de. O ýaşulam aýdypdyr aglap, Wah, jan ogullam, jan goňşular, çil seňkem däl, meňkem däl, oňkam däl. Bilip goý, bilip goý, çil, biz özümiz çiliňki ýeriň aşagyna girmeli. Bir garyş, iki garyş ýerden, iki metr ýaly ýerde ak mata bilen gömülseň razy bolmaly, süňküňi it iýip gitmese. Hawa, onsoň şonda şeý diýdi welin diýýä, Hä, indi düşündik diýip diýýä. Kyýamat güni goňşudan diýýä. Goňşy diýmek türkmençilikde birden görseň-ä ogluň-gyzyňy öýli-işik etseň, gapyňdan gelin gelse, goňşyň gutly bolsun diýýä. Ol-a öz perzentleň, ol-a has ýakynyň bolýa. Ýöne çyn goňşy bolanda-da, tire-taýpasy üýtgeşik bolanda-da, dini başga bolanda-da, Ol o zatlar bilen işiň bolmaly däl. Kyýamat güni goňşudan diýýär. Goňşyňy agratsaň, Allatagalla kyýamat güni sorajakdyr diýýär-de. Şu zatlar häzir bolmaly. Birek-biregi. Onsoňam dokçulyk diýýäs welin, adamlaň ýary gybatkeş ýalan sözlüji boldy. Gaty kän alýarlar. Adamlar, biliň Allaň gazabyndan. Ýalan söz diýmek Imandan aýyrar. Ol gaty erbet zatdyr imansyz bolmak. Ýalan sözlemäň, ýalan sözlemäň. Başarsaňyz dogry sözläň. Ynha biri-birinden pul karz alyp berjekgäleý şony diýip. Nädip ýatjak gabryňda? Gabryňda bir rahat ýatmak üçin alan zadyňy bermeli borsuň-a yzyna. Il içinde werji-wejera. Täzelikde Olar indi kezzabam diýenoklar, ýalançam diýen. Maşennik diýip at dakdylar, maşennik. Şu maşenniklerden gorkuň. Doganlar, baýlar, siz meni diňläň. Allatagallaň bir sözi bar. Gul haky bilen meň ýanyma gelmegin. Gul hakyny bermedik bolsaň, anha ýedi dowzahyň agzy açyk durandyr. Göni giribergin, özüň oduň içine. Şeý diýýär. Gul haky diýmek näme? Gapyňda jaý salyp beren adam ussa, kerpiç guýup beren adam, malyňy bakýan çopan, poturadyňa seredýän suwçy, traktorçy. Şu adamlaň hakyny iýmäň, awulyk etmäň. Birem äwmezlik etmäň. Ol bir işini etdi däli, ertiri gelip puluny sorap dur. Oho günlükçiňki günde adamlar biliň, günlükçiňki günde şol ýok bolup soraýar. A baýlar bilenok ol unuň bahasyny, zawut ýagyň bahasyny, süri-süri goýny bar, maly bar. Bu zatlar dowzaha girmejek bolsaňyz, ýalan sözländenem beter şu işiňde guluň, daýhanyň beren azabyny etmäň. Şuň bilen barmaň. Ine adamlar düşünmeli zatlar. Şu esasy düşünmeli. Biri-biriňi agyrtmaň. Onuň agyrtmaň diýýän gelýär we şuny aý Atabaldy kaka diýýär. Illerem näme edýär diýýär. Ýene bir zat. Ters bolsaň, goňşyň bilen ters bolsaň, infarkt kän diýýärler Türkmenistanda. Infarkt bolarsyň-da. Indi goňşyň düýn sögüşdiň, bu gün iki sany myhman geldi, daşarda gepleşip durduň ol. Bu goňşyň birine görkezip dur, elini uzadyp, malyny görkezýär, ekinini görkezýär. A sen bärde müýnürgäp dursuň-da, düýn sögüşdiň-de. Sen özüňe ýüregiňe agram berýäň. Ana haramzada düýn sögüşdik bir meni ýamanlap dur diýýäň. Eger şoň bilen aragatnaşygyň gowy bolsa, indi pylany goňşym-a bu ýanyna myhman gelipdir weli, meni indi öwýär öýdýän, barmagyny çommalýar diýip, ol görenogam biri-birini. Ine ýüregiňize ýakyn almaly däl zatlar. Müýnliňki özüne, ogryňky orramsyňky özüne diýýär. Ogry kezzap bolmaň. Hakyny iýmäň. Yrsgyňyz mydama zyýada bor. Halal eklenjiňize haram zat goşmaň Allajan. Şu zatlary bilip goýuň. Onsoňam ýene-de bir aýtjak zadym bar. Allatagalla şu ýeri ýaradanda bäş sany zady gizläp goýdum. Şoň bäşisini gowusyny tapsaňyz bagtly borsuňyz diýipdir. Olar nämedir? Razyçylyk, haýry-şer, kabul, dostlanmy, onsoň ýene-de gadyrymy ýeriň üstünde gizländirin, şu zatlardan tapyp peýdalanyň diýipdir diýýär. Olar nämedir diýýär. Razyçylygy diýmek, eneň-ataňy, agaň-iniňi agratman ýaşasaň, sen Allaň öňünde günäň belki ýokdur. Ýalan sözlän dälsiň belki. Indi esasy zat, razyçylyk eneň-ataň dabanynyň aşagyndadyr. Eneňizi-ataňyzy hor-har saklamaň. Gelniň gepine gitmäň. Gelinler, gyzlar, baran ýeriňize gelin bolup baraňyzda, size eliňizi ak una batyryp, sary ýaga batyryp, goşalyk garrysyn diýip gidýärler welin, Men garra serederinmi? diýip ýaşmagyny aýryp, jaýtarylyp öňünde durmaly däl. Gelin gelen ýeri bilen bolmaly, girim-çykymy bilen bolmaly. Ululara hormat goýmaly. Men ony diýýänimiň sebäbi, bu garrylara nebsim agyryp diýemok. A 40 ýyl, 30 ýyl ýaşaýaň welin, a senem garry hataryna girýäň-ä. Ine şonda bir goşgym bar. Bir goşgym bar. Gülkiň gelse, garry bilen öle gül. Ertir başyňa gel, şuny mäkäm bil. Bir mätäje kömek eýläp alkyş al. Alkyşdadyr şol jennetiň açary diýýär. Jennete girjek bolsaňyz adamlar, sadaka beriň, abraýly boluň, eneňizi-ataňyzy hor-har saklamaň, razy ediň. Olaň gargynjy Allaň gargyjyndan bärde däldir. Şuny düşüniň. Ikinjisi, haýry-şer diýýär. Haýry-şer nätmeli? Dawa bolan ýerde, jenjel bolan ýerde, göwnüňe ýakmadyk ýerinden turup gidibermelidir. Bergili bolmarsyňyz, aç galmarsyňyz. Şundan gaç. Onsoň haýyra diýýär. Haýyra barsaň, yrsgalyň bor, işiň ugruna bor. Ine ikinjisi. Üçünjisi diýýär. Üçünjisi. Ikinji razyçylyk. Üçünjem. Ýa Alla, bir hany dilime gelsin Hudaýjan. Razyçylygy, haýry-şeri kabulydyr diýýär. Üçünjem kabulydyr diýýär. Kabuly diýende Allatagalaň bize buýrugy we pygamberimiziň üsti bilen beren bäş wagt namazy, orazasy. Şu zatlary razy edip, ýöne okaňyzanyz men ýalňyşsyz okýan, hatam ýokdur. Ýa şuny ýaly Nämäm ýokdur zat diýmäň. Okansoňyz yzyndan etmeli dileglerini ediň. Namazly orazaly boluň. Ine Watanymyz gülläp dur. Her obamyzda diýsem dilim alýar diýmäň. Metjitler guruldy. Uly-uly palatalar bar. Ýagyş geçmez ýaly, içi peşli zatly. Bu zatlar bize berlen Allatagalaň eşredi. Şundan peýdalanyň. Metjide baryň. Sadaka beriň. Biri-biriňize gowy ýakyn boluň, mährem boluň. Üýşen ýeriňizde, metjitde ýa pata ýerinde käýarym baryp oturyp görýän indi soňky döwür-ä ýaramok ol. Erkek adamlar uly wagyrdy. Jynaza okalanok entek ol meýit ugradylanok welin ikibir-ikibir kellesini neme edip Allatagalaň gazabyny aýtjak bolýar. Birki ýyl mundan öň 2019-njy ýylda Gybat, ýalan söz köpelip, Allatagala gazap donuny geýdi. Gazap donuny geýdi. Adamlar, biliň, şu gazap donuny geýende gybat edip biri-biriniň ýagşyny, ýamanyny, özüniň kimdigini bilmeli, her kim özüniň agramyny, özüniň çyzygyny. Şonda bir aglap Allatagala ýalbaryp bir goşgy okadym, ýazdym. Şony aýdyp bereýin. Öňüm-ä bardyr diskde ol. Ýagşy zady gaýtalamagyň zyýany ýok. Bu hem wagyza girerde. Hak Alla senden meň dilegim kändir. Günälerimizi dep eýle estofur Allah. Gazabyňdan gorkup aglaýan kändir deň bolma biz bilen estofur Allah. Öýken kesel berdiň gaharyň bilen bu derdiňi dep eýle şifakyň bilen. Deň bolma Hak Allam gullaryň bilen Dilimizi elmydam estofur Allah. Dünýäň, söwdaň ýoluny ýapdyň, ýollarymyzy aç. Bizi günäkär bende günälerimizi geç. Sen jomartsyň, ýer ýüzüne nuruňy seç. Dilimizi elmydam Estofur Allah. Atabally aglap göz ýaşyny saçar. Haka Mustapa diýsek ýollarymyzy açar. Otlular, gämiler ýöräp, samolýot uçar. Ýetirgin şol güne, sen eziz Allah diýip, prezidentlere çenli, ýumruk ýaly çaga, sallançakdaky çaga çenli iki ýyl gowrak maska dakyp gezdik. Şu gyýbatlaň üçin, şu aýallaň, erkekleň edýän gyýbaty üçin barymyzy nowtalap, owsarlap maska geýdirdi. Gyýbat etmejek boluň. Gyýbat etmejek boluň hiç wagt. Üýşüp gyýbat etmäň, iman ýanmasyn. Depämizden otly lagnat inmesin. Pygamberimiz ummatym däl diýmesin Kurhanyň tarapy bilseň edepdir diýen. Edepli boluň. Birek-biregi sylalyň. Ýurt parahatçylygy bilen elimizi uzadan ýerimize ýetip dur. Özümize ýetmese goňşularymyzdan kömek hantama hemme zat bitip dur Allajan şu bolçulyk şu agzybirligimizi berewersin. Birek-birekden kineli bolmaň, armanyna gitmäň, öýkeletmäň, hemmämiz bir garagöz türkmen nämesi näme etipdir diýip iliň ýaman diline düşmäweriň adamlar. Onsoňam ýene bir zat aýtjak. Nyrh nowalary satýan adamlar, zat satýan adamlar. Ynsaply bolaweriň. Ynsaply bolaweriň. Pylan zat gally welin, hezil edinäýdim iki esse bolaýdy. Diýmäň, söwdaň ýolunda dynny aňrymyzda bar. 20 göterimden aňryk göterseň, soragy bardyr 20 göterim. Ýüz manada alan zadyňy 120 manada satsaň, päk bolýandyr. Onda-da ýyl aýagynda hüşür zekat çykarmalydyr. Şu zatlary ýatdan çykarmaň. Gapyňyzda işleýän oglanlary hor-har etmäň. Iýdiriň, geýdiriň. Artygrak zat bereniňizden egsilmez. Baýlara, Allam saňa yrsgal berdi. Näme etmeli pikir eýle. Çeýnegeniň özüňkimidir. Ýok, ýok, ýok! Ýuwdan jana şükür eýle. Ol gazananyň bilen, artdyranyň bilen artdyrjak gümany ýog-a. Ol artdyrjak gümany ýok. Şu Palestinada uruş boldy, şo zatlar alamatyndan öň Türkiýede ýer titredi, Täjikde ýer titredi. Şu zatlardan öň meni aýlap düýşümde ol düýş diýseň düýş däl, huş diýseň huş däl. Bir hili bir bir gara basyp zat edip görüp ýörübilmän gezdim men. Düýş kän görýän bolma günde telim düýşem görýändigim. Ýagşy düýş görsem. Şonda ýörüp bilmän ýördüm ol Türkiýede ýer titredi ol Allajan diýdim. Ol araky gören düýşüm oraşan bolaýypda. Adamlar agzala bolsa Alla gazabyna donuny geýýär eken. Şonda meni düýeli äkidip uçuryp getirip ýeriň ýüzüne aýladylar-da, bir ýerik getirip takyr ýere daşymy üýşdüler. Ak eşikli, uzyn-uzyn donly adamlar pata berdiler. Adamlary ýagşylyga çagyr. Şu görýän zatlaryňy ýaz, senden galsyn. Menem aýdýan, men ýöräp bilemok-a, aýagym ýok diýen. Sen ýaýratmaly däl, ýaýratjaklar öz üstüňe geler diýýär-de şu Guwançjan ýalyna geljek eken-dä. Ýa bir ýarymy soramana gelse telefon alyp gidip, maňa ýazmak buýrulypdyr. Adyma-da Rabbany diýip lakam goýdular. Onuň ertir oýanyp, erte namazyny okap, Allajana ýalbaryp, bir ýagşy görýän dindar oglandan soradym. Ala Geldimyrat jan, men agşam düýş gördüm şuny ýaly, şuny ýaly bolup, at dakdylar diýdim. Ol adyň gutly bolsun Atabally kaka, adyň näme? Lakamyma Rabbany goýdular. Reb diýmeg-ä Alla diýmek diýdi. Rabbany diýmegem Allany söýýän adam diýdi. Allany dost tutunyp, Allanyň eýedigini bilýän adam Rabbany adyň gutly bolsun. Buýran bolsalar ýazgyn diýdi. Şonda bir goşgy ýazdym, men muny aýdyp bereýin. Berk belläň adamlar. Alla gazap donuna girmesin. Ýalan söz bilen gyýbat bolmasyn. Haram eklenç edilmesin. Ýurtlar parahat bolsun. Doganlar sözläýin. Hak gazap donuna kän kesellileri berdi aňmadyňyzmy? Näçelerini saldy gara kilýonka Taňryň gazabyny duýmadyňyzmy? Hak gazap edende ereder dagy, Kükürtsiz otlap dur tokaýy bagy. Ýalbaryň Allaha gijäniň ýary, Taňryň diňlejegini bilmediňizmi? Hak bu gün ummanda gämi çökerer, Sylan bendelerini suwdan çykarar, Kazasy dolanam aşaga çeker, Taňryň keremdigini bilmediňizmi? Sylag-hormat ýitdi, hemmeler gedem, Alymlar aglaýar diýer men nädem, Eý doganlar, alymlar aglamaň. Allaň sözi bar-a, özüm esedem, Taňryň seljerjegini bilmediňizmi? Ata Bally, seň lakamyň Rabbany, akylyň bolsa köseme şirin jany. Altyn-kümüş, dollar-ýewro äkitdirmez bu pany, Biz synag dünýäde, duýmadyňyzmy, wah, biz bir kerwensaraýda, aňmadyňyzmy diýýär. Şu zatlardan baş çykaryň. Indi ýaňky metjitli gürrüňe aýlanaýaýyn men. Bir goşgym bar. Eziz Allam, şükür saňa, synag dünýä geler bolduk, pany içre azaşany dogry ýola çeker bolduk. Allam daş et wagşylardan, sözi manysyz bagşylardan, dost tutunyp ýagşylardan şirin sözler deker bolduk. Hak entetme bäş günlükde, Ak iman ber ol çynlykda, Täret gylyp mis kündükde, Namazlyga çöker bolduk. Atabally karzyň bardyr, Gabyr kime giň, kime dardyr, Namaz okaň, Allah ýardyr, Metjitde azan çeker bolduk diýýär. Metjide çagyrýar, namaza çagyrýar, ol hökman hemmäň barmaly diýen zat ýok, öýüňde-de bolsa bir mikrofon bilen gygyryp azan aýdyp berýär ol. Obamyz Mekge-Medinä meňzäp duran ýaly bolýar. Meň-ä göwnüm şon ýaly. Azan aýdylan ýerde halallyk bardyr, azan aýdylan ýerde agzybirlik bardyr, azan aýdylan ýerde metjit gurlan ýerde il-gün bardyr. Ýagşysyna meňzäp, ýagşy at gazanalyň adamlar. Ömür bäş günlük ýalançydyr. Kimlerden geçmändir. Biram kän zeýrenmäň biri-biriňizden. Ýene goşgyma dolanmaly bolýan. Adam ogly synagda sen. Otur oýlan pikir eýle. Bäş günlükde ýaşap ýörsüň-ä ýaşan günüňe şükür eýle. Bir bendäniň aýagy ýok. Nädip boldy pikir eýle. Seň aýaklaň ýerinde bar. Beren Alla şükür eýle. Köp ýigitler öýsüz galdy. Kimden boldy pikir eýle. Seniň bu gün öz öýüň bar. Gadyrlana şükür eýle. Ýene birini iýdip ýörler. Gözleri kör pikir eýle. A sen ýalançyny görüp ýörsüň-ä görkezenine şükür eýle. Allam saňa yrsgal berdi. Näme etmeli pikir eýle. Çeýnegeniň özüňkimi? Ýok, ýok, ýok doganlar. Çeýnäniňi ýuwdanjaňa şükür eýle. Hapa işden, gybat işden daşda duruň. Soňuny gözle pikir eýle. Şu dünýäde duşmanyň ýok. Ýoklugy üçin şükür eýle. Ata Bally, synaň sagat, iman hakda pikir eýle. Aý-günümiz aýlanyp dur. Eziz Alla, zikir eýle diýýär. Indi din barada, girim-çykim barada aýtdyk welin, türkmeniň şu ýyl Hezreti Magtymgulyň 300 ýyllyk ýubileýi boldy. Esen agaň gatnaşmagynda, ýolbaşçylygynda eden halky ýygnap, jemagatyň il-günümizden hemem razy, telim janly soýuldy. Toý zalyň eýesi mugt hyzmatlar edip berdi. Oňam sadakasy kabul bolsun, Esen agam kabul bolsun. Janyny berenleňem sadakasy kabul bolsun. Ýurdumyz parahat boljakdyr Allajan. Hemmämiz razydyrys. Ýöne toýy toýa meňzetmek üçin öňe düşýän ulama gerekdir. Göwnüýetmezçilik etmäň. Bir bolçulyk bilen we razyçylyk bilen adamlar bir manadyny iki manat etjek bolup, berenine şükür ediň. Bermezek Hudaýdan irmezek awçy diýendir weli, uzyn gün entäk-entäk bir towşan ýa bir towdary tutaýmasa, artyk zat tutmaz. Alla berende, öňüňden eliň gyzyl halka ilen ýaly bolýandyr adam. Şu yrsgalyňyz zadyňyz zyýada bolawersin. Birek-birege hormat goýaweriň. Namazyňyzy, orazaňyzy okaň. Biri-biriňizi nägile etmäň. Iň esasy aýtjak zadym, indi Türkmen özüniň buýsanmaly zatlary bar-da. Ilki Magtymguly şahyr barada bir dokuztopbak goşgy ýazdym. Şony täzeden ýazyp beräýerin. Sen gaflatdan oýanarsyň, okasaň Magtymgulyny, soň dyzyňa daýanarsyň, okasaň Magtymgulyny. Ak-garany seljerer sen, Kä düşünmän aljyrar sen, Düşüneňsoň eljirär sen, Okasaň Magtymgulyny. Şeýtanyň öýüni ýykar, Göripleň bilini büker, Jennet sary ak ýol çeker, Diňleseň Magtymgulyny. Malyň bar, puluň bar, eý baý doganlar, Malyň bar, sadaka ber diýr, Ahyret hajatyň gör diýr, Dost-doganyňam çyndan söý diýr, Diňleseň Magtymgulyny. Türkmenim işsiz ýatmar sen, Nur-imanyň unutmar sen, Bäş namazyň geçirmer sen, Okasaň Magtymgulyny. Watanyňy jandan söýer sen, Il-günüňe hormat goýar sen, Türkmenligiňe buýsanar sen okasaň Magtymgulyny. Oka, diňle, aň-gözüň açar sen, Jemşit jamyndan içer sen, Hak soragyndan geçer sen, okasaň Magtymgulyny. Ýedi dowzah işigini ýapar, Sekiz behişt gapysyn açar, Perişdeler nurun seçer, Okasaň Magtymgulyny. Ataballam sözün seçer, Eziz Allah günämizi geçer, Pygambarymyz gujagyny açar, Okasaň Magtymgulyny diýýär. Indi din barada, girim-çykim barada aýtdyk. Indi men türkmen-ä. Gelýän oglanlar Ataberdi kaka, Watan barada ýazmadyňyzmy? Wah, ýazdym oglum. Aýdyp bersene. Men bir türkmenligimi bileýin-le. Bu gün meniň borjum Watan waspyny diýmek. Zähmet çekip, der döküp her kim öz yrsgyny iýmek. Külli türkmen borujy ene topragyn söýmek, perzentleriň ak ýürek, gülle Türkmenistanym. Her pasylyňy aýdaýyn, hasyllydyr güýzleriň, gyşda ak gar oýnaýar seniň oglan gyzlaryň, bahar paslyň bir jennet tomus kölde gazlaryň, dört pasylyň nurana gülle Türkmenistanym. Demirgazyk bezegiň, köne Wasyň düzlügi, Lebap ili gülzardyr hem Pendiniň düzlügi, Günorta-günbatarda ol Kesarkaç düzlügi, Eçildi ene toprak gülli Türkmenistanym. Atabally ynanýar sözleriniň jaýlygyna. Külli türkmen göz ýetirdi topragynyň baýlygyna, Dünýä dursun parahat, ene guwansyn ýuwlugyna, Toýuň baky sowulmaz, gülle Türkmenistanym diýýär. Ine biz şu türkmeniň ogly. Ýa bolmasa, Hak eziz Allam ýol açdy, türkmenleriň baryna. Bütin dünýä haýrandyr bu gün türkmeniň kärine. Eziz goşuldy bagtyýarlygyň baryna ýaşyl tugun parladan Türkmenistan Watanym. Sary çägäň teýinden alýarys nebit-gazy. Bag-bakjany bol ekip döretdik baky ýazy. Her ojakda ýaňlanýar bu gün dutaryň sazy. Aýdym-sazyň mesgeni Türkmenistan Watanym. Ata Bally goşgy ýaz, Saýrak dutar kirişe, Gamyş gulak bedewlerimiz böküp çyksyn ýaryşa, Halyçy gelin-gyzlar darak kaksyn erişe, Ajap halyň mesgeni, Türkmenistan Watanym diýip. Ine şu gün aýyň ýigrimi birinji noýabr güni, hepdäňem dördünji güni Guwanç 2024-nji ýyl. 2024-nji ýylda Guwanç ýaşulularyň gürrüňini geljekki ýaşlara ýetirmek üçin ullakan alada edip ýören adam üstümize geldi. Indem ýaşuly bolup otyrys. Şu geçenlerimizi, geljeklerimizi, birek-birege bolan hatyrany, şu edebi söýmek, edebiýaty söýmegiň Gowy adam bolup ýetişmek üçin örän ähmiýetli bir zatdygyny, könelerimizi, garrylarymyzy diňlemegiň ähmiýetli bir zatdygyny Guwanç öz durmuşynda görüp gelýär. Köp ýagşy işleri etdi. Şol Çarylançy barada, Oswahiti barada, neme Paýtaga barada ýaşulularyň gürrüňini ýaşlara ýetirmek üçin gije-gündiz aladada bizem muňa begenip, özi gelerin diýen wagty gelip, şul ýaly surata düşüp gidýär, biz depämizi gök dirýär. Sebäbi şu ýaşlara terbiýe bermek, ýaşlaryň ünsüni şu parahatçylyga, rahatçylyga, adamkärçilige, ynsanperwerçilige çagyrmagyň özi bir sogap iş-dä. Şonuň üçin biz ýaşuly hökmünde şu zatlary aýdyp, öz deň-duşundan diňlän ýaly bolmaýar. Şu ýaşulular gürrüň berse, hakykatdanam şol durmuşda başyndan geçiren zatlaryny gürrüň berýär. Şol ýagşy adam bire meňzejek bolmagyň, ýagşy niýetli bolmagyň, ýagşy pälli bolmagyň özüniň ullakan gowy zatdygyny düşündirir, düşündirjek bolýar. Menem indi öz gezegimde şu şu ýyl Beýik Magtymgulyň 300 ýyllygyny, Türkmenistanyň 100 ýyllygyny, özümiňem 80 ýaş toýumy uly dabara bilen geçirdik. Şonda men öz Ömrümde gazanan abraýymyň, halkyň arasyndaky abraýymy özüm oturan ýerimde duýdum. Men şonda Alladanam, bütin halkymdanam razy diýip gaty minnetdarlyk sözleri aýtdym şu köpçülikde. Onsoň şu uly beýikleri sylamak, ula hormat goýmak, mähriban adamlara şol ýaly ýagdaýlarda kömek eden adamlara, köp kynçylyklara duşamyzda kömek eden adamlara-da Bir taňryýalkasyn berip, şol ýaly bir uly dabara bolup geçdi. Olam bütin halkyň arasynda uly neme tolgunma döretdi, şu bir gowulyga tarap. Ana şony, şol zatlary nazarda tutup, gelejekde ýaşlarymyz özüne Allaň beren zehinini, Allaň beren düşünjesini bir gowulyga tarap ulanmak barada şu salamdan başlanýan zat Şol salamda tamamlasa gaty gowy bolýanyny ýatladasym gelýär. Onsoňam esasam edebiýat bilen gyzykmak, edebiýat bilen iş salyşmak. Ýaňy-ýakynda öz deň-duşumyň biri bir kitap getirip gowşurdy. Şondan bir goşgynam okap beräýsem diýýän. Berdinazar Hudaýnazarow men edebiýat äleminde gowy görýän älemde gezmegi ozalbaşdan, ýaşlykdan endik eden adam bolamsoň, şu ýazyjy şahyrlaryň bir aňrybaş proza diýilýär, poeziýa diýýär, poeziýa bolanda goşgy bilen beýan edilýän, proza bolsa roman, hekaýa zat ýazýan şahyr-ýazyjylaryň eserleri bilen gyzyklanyp, ýaňy-ýakynam şol Hojanepes Meläýewiň Melgun diýen romanyny okap gutardym. Onsoň şol. Deň-duşum biri şujagaz gollanmany getirip berdi, mundanam bir goşgyny okap beräýeýin. Atylan kesekler saňa kär etmez, Işiň rowaçlanyp ugran mahaly, Arkaýyn bol, ykbal seni hor etmez, Allaň özi saňa ýaran mahaly. Bardygyn bil, göze ilmez güýçleriň, Tersine bolýandyr tutan işleriň. Ýumşak nany ötmez azy dişleriň, Herän-haçan Taňryň gargan mahaly. Arzuw arzan bolsadylar ekiler, Bagtyň welin mydam senden bukular, Çekdirseň bir howa näziň çekerler, Ýigitler görküňe haýran mahaly. Her kim güzeranyň yzynda ylgar, Ýeriň gönezligi yzgardyr yzgar, Ýürekler nurlanar, göwünler ýylar, Kişi kişiň halyn soran mahaly. Döwlet döwran synap görer her kimi, Düşmek kyndyr, üzme ýerden örküňi, Saklajak bol şol az ozalky durkuňy, At-owazaň ile ýaran mahaly. Ýaş wagtynda boýuna deňär duş bolup, Garraňda gudurma ýaş bolup, Ak ýagyşlar deger saňa daş bolup, Takdyryň gazaply daran mahaly. Bileniňi öwret, bilmedigiňi sora, Mydar barmy, şükür et şo mydara. Barlaram öwrülýändir gedaýa, Adamynyň ruhunyň guran mahaly. Pendim şeýle, gep-gürrüňe bakana, Aýak diräp, gözläp idäp bahana, Ugrun tapsaň gelmejek bol jahana, Adamlaryň halys ownan mahaly. Berdinazar aga şeýle bir öz goşgularynda bir türkmen dilinde düşündirip bir şeýle bir goşgulary ýazýar ony men köpden bäri poeziýaň pälwany diýip Berdinazar agany saýlap aldym. Şu Gurbannazar neressäň goşgulary gaty üýtgeşik. Ýaňky Kerim agaň Mämmet Seýidow Mämmet Seýidow dagy gaty çuňňur ýaly onuň şu Tarlaň poemasy Türkmenistanyň abraýyny arşa göteren 1936-njy ýyllarda Londonda bolan at çapyşygynda biziň atymyz şol Tarlaň diýen atly iliň öňünden gelýär. Şonda Mämmet Seýidow goşgusyny aýdar, Telpegiňi göge zyň Türkmenistanym, bir seretsek Tarlaň gelýär öňünden diýip, şo Tarlaň poemasyny ýazanlygy şondan Bir hili ruhlanyp şo Mämmet Seýidowyň goşgularyny örän gowy gördüm. Ine indem şol bir ýanym şu kitap, bir ýanym žurnal diýen ýaly Allajan her kimiň görjekleri gowy bolsun, eden işleri rowaç bolsun. Bi ýazylýan zatlar ýöne-möne zat däl, gaty ýerine düşen sözleri ulanyp ýazýarlar. Esen näde diýýäniň? Hawa. Şu ine siz köplügiň biri-dä. Hawa. Tüweleme sylagyňyzdan aýlandy. Siz ýaly adam abraýly bir-birini gatnaşyp ýörse. Obamyzyň içinde köp görýäs-dä. Hawa. Şuny ýaly bir-birini sylaman gaçyp, gapysyndan barman ýören şol şu çagalar owla ýörüp gyz çykaranam bar. Aňyrsyny barlap görýäň-de, näme günä, näme günä etdi? O günä-de edip, o günä edip, ikisiniň gelinleri öýkeleşendir, ýa çagasynyň ýeňsesine haý eýtme diýip bir şarpyk berendir. Çagany uranyň bilen, ýa bir öýkeleşeniň bilen. Pygamberimiziň wesýedi bar-a, Üç günden aňryk gitmäň diýýär. Esasy günäň ýazyljagy bir hasany suwa batyryp, sykman, çöpüň üstüne oklasaň, şu gurandan soň günä ýazyljakdyr diýen. Biziň barymyz günäkär. Ne ogullarymyza kän diýen etdirip bilýäs, ne inilerimize. Bir zat diýseňem bir-birine göwni ýetmän. Allatagalla firma açýar, rowaç edýär. Bize-de Hudaý getirsin. Gazanan toýuna ýarasyn. Uly-uly sadaka berýärler. Ynha toý zalyň eýesi Esen aga şo Magtymguly işanyň 300 ýyllygyna sorap barypdyr welin, ol diňe seň Magtymgulyň däl, ol dünýäň Magtymgulusy. Şol adamyň bereketini neň onuň artmasyn. Esen aga. Ölýänçäk bize arazydyr şondan. He. Ana sadakaň gowusy. Ony Hak biler, Halyk biler, suwdaky balyk biler. Hemmämiz şony ýaly bolmaly. Görip bolmaly däl. Birini baý eder, birini garyp. Biziň beş bolmamyz deň däl-ä. Şükür etmeli. Şu dünýä getirip ýaşadanyna şükür etmeli. Magtymguly işan hemme goşgularyny diňläp otursaň, wagyz, wagyz. Ony altyn daşyň agramy ýok diýen ýaly, 300 ýyllap ozal-a gaça-gaçlyk bilen ýakyp, urup, sögüp, ahunlarymyzy atyp, Eýrana, Owgana gaçan gaçyp, metjitlerimizi sadyk edip, derman salynýan, azot salynýan ysklad edip, ynha, öwrülişik boldy. 50 ýyl, 70 ýyl geçdi welin, indi atalarymyzyň, babalarymyzyň, işanlarymyzyň, ahunlarymyzyň salan metjitlerini dikeldip ýörler. Şu zatlaryň alamaty Allaň nur-berekedi, agzybirlikden şu zatlar. Käbir adam ters düşünýär. Ters düşünmän. Agzalalyk bolýar, agzalalyk bolýar. Öýke-kinäni etmeli däl. Onsoňam esasy zadyňam başlygy şu şeýtanyň bir Allatagaladan diläpdir. Meni dowzahym boş durmasyn diýip, meni ugratdyň welin, Maňa maý berenok ol seň ýaradan gullaň diýýär. Şonda Allatagalla näme edeýin diýen, içine salsana meni diýipdir-de. Ýüreginiň ýanyndan bir ýer bersene diýipdir-de. Bir şu adamlar bilen oýnaýyn diýipdir-de. Ýüregine berjek däl ýöne et bile deriň arasynda ýeriň bar diýen ýeri bar. Men-ä ol Kurhan açyp, hadys açyp göremok ýöne ulamalaň gürrüňi däl. Et bile deriň arasynda. Onam çykarmak, çykaryp bolýar. Allatagallaň atlaryny gaýtalap, Kurhan, Estofurallany köp gaýtalasak. Ýöne adamlar bilip goýuň. Üç sany, bäş sany Şeýtanyň ylymy iň ylymlysy bir orta daýhan adamyň ylymyndan artyk däldir. Hemme adam meni oýnap bilýän däldir. Oýnatmaň özüňizi. Oýnatmaň özüňizi. Akylly boluň. Özüňizi oýnatmaň, gahar etmäň. Bir dawa-jenjeliň başy ýene arakdan, şerapdan başlaýar. Arak, şerabam Çaky bilen içiň. Başarsaňyz içmäň. Taşlaň. Ynha meň bir sözüm bar. Aragy köp içen götermez oýny. Ertir ýene isläp ejizlär beýni. Hiç işi başarman sallanar boýny. Çüýşesini goltuklap ýatyşdan belli. Atabally aýdar, men geldim toba. Göz edip görkezýän özümni oba. Ýüzlenýän indenem ak sakgal aga, Maňa ýoldaş bolsaň, içmäň aragy diýip. Arak-şerapdan daşa duruň, neşeden daşda duruň. Ýalan sözden daşda duruň. Çagaňyzam bir-biriňizi sylap, ynha kän-kän gelinleme, gyzlama güni bulaşyp gidýär. Arak üçin, şerap üçin, ýalan söz üçin. Şuny ýaly zatlar bolmazlygy üçin, çagalar ýetim bolmazlygy üçin akyl boluň. Içýänem içýän bar, ömrüni çyk gezenem bar, gürrüň lepi çykmaýan bar. Bir bir käse içse düwläp, köçede maşyn kezekläp duran. Ýeňil kelle bolmaň adamlar. Bir-biriňize hormat goýuň. Içmejek boluň, işlejek boluň. Zähmet çekiň. Gazanyň. Puluňyz artyk bolsa, ýyla, ýylda iki gezek, bolmasa ýyl aşa, eneňize-ataňyza sadaka beriň, hoş boluň. Sadakalar saýaňyz bolar. Öňüňizden köke bolup tigirlener. Hemmämiz uly-kiçi dört tigeriň üstünde. Işe gidemizde-de, agşam gelemizde-de. Sen näçe özüň arkaly bolup, Peýan däl, agzyň arassa bolanda-da, aňyrdan gelýän arassa bolman peýan bolsa. Awariýa bolup näçe adamlaryň janyna kast edýär. Näçe bigünä ölümler bolýar. Şo zatlar üçin rola münseňiz, kelläňiziň götermejek ýerinde içmäň. Ýene bir zat, muny goýubilemok diýip wino içip ertir-agşam gezip ýören şular toýa pata barmaň arak içeňizeňiz, barmajak boluň. Siziň akylyňyzyň köpdügini hemme kişi bilýär. Öýderäk gezeweriň. Içen wagtyňyz öýderäk gezeweriň. Başarsaňyz-a içmäň. Şuny ýaly zatdan goranyp geziň. Süýekden düşmäň Allajan. Hemmäňize ýalbarýan Allajan kalbymyzdan aýyrsyn. Oňa derek bal iýdirsin. Goýun, geçiň, sygryň, düýäň çalyny içirsin, etini iýdirsin. Ak un, ak nan iýmeli etsin. Dünýäde mukaddes näme diýseler, iň mukaddes zat diýýärin çörek. Baldan süýji zat ýok diýselerem, wah, çöregiň ornuny tutmasa gerek. Uruş ýyllarynda saçaklar boşap, köp boldy keseller, gyt boldy çörek. Şeýle agyr günde ýaşan atalar perzende gaýtalap aýtma gerek. Işläň, iş başyny tutman ýatanyň üçin Men seň yrsgyň diýip seslenmez çörek. Adam şu dünýede ýaşamak üçin öz iýjek çöreklerini gazanmak gerek. Ynsanyň öýüne gelenine myhman, ilki uzadylýan duz bilen çörek. Nirede soralsa aýdyň hakynman, asuda asman hem çörek gerek. Topar-topar bolup, myhmanlar gelse, toý toýa meňzemez bolmasa çörek. Çörek näme şony ýene bilse, ol öýüň çagasyny biläýse gerek. Watanymyz gülleýär, guwanyň dostlar. Türkmen saçagynda bol bu gün çörek. Türkmenleň adyndan seslendim dostlar. Dünýäniň ýüzünde parahatçylyk bolsun gerek. Uruş ody bolmasyn Alla. Watanymyz arassa bolsun. Döwlet ýolbaşçymyz Prezidentimize, Arkadagymyza, il-günümize, ministrlere, welaýat häkimlere etra ynsap bersin, akyl bersin. Işiňiz rowaç bolsun. Ýalňyşmajak boluň. Bir gözüňiziň nazaryny ýygy-ýygydan daýhanlara, ýerli halka, ula-kiçä nazar aýlap duruň. Nirde ýalňyşlyk bolsa, aýyrmalysyny aýryp käýemesini käýäň. Özüňiz seljermeseň, halkyň içinde horlanýan bar, begenýän bar, guwanýan bar. Şo zatlar üçin ýygy-ýygydan seljerilip dursa, prezidentden gaty razy, ýygy-ýygydan ýygnak edip dur, täzelikleri eşidip dur, halk il-gününe kömek edip dur. Bu zatlar bolçulygyň alamaty. Biz-ä guwanýas Allajan, agzybirligimizi aýyrmasyn. Indi bir köpümiz geçip azymyz galan adam çagajyklarymyzyň ýaman gününi görmesin. Uruş odundan daşda durulsyn Alla. Açlyk belasyny görkezmesin. Açlyk ozal türkmen halky birinji watan jahan uruşyny görüp entän dagan on oguldan bäş oguldan biri ikisi galan. Soň 41 45 de gidip dört bäş ogluň bäşisem gidip biri ýarymy geläýmese ýaraly bolup galany gelmän baýdak ýaly enelerimizi gelnejelerimizi ömrüni oturyp geçdi. Şolaň mertliginden mert boluň. Bir ýalyk alyp bermedi diýip gelinler ýa bir zat edip tasanjyrap gitjek bolup durmaň. Biliň, eşik, edep ikisi bile gerekdir. Agzybirlik bile gerekdir. Çagalarymyzyň ýaman gününi görmesin. Görbilmezçiligimiz ýok. Halkymyz baýlaýar, doganymyz, tanyşlarymyz, dost-ýarlarymyz baýaýar. Gaty razydyrys. Firma açýarlar, gurluşyk edýärler. Biz olara guwanman kime guwanaly? Ýöne bizden daş gitmesinler. Şoň arasynda Allaň beren baýlygynyň içinde ýetim-ýesirleňem haky bardygyny bilmeli. Nazar aýlap duruň. Baýdak ýaly gelinler ýaryndan aýrylyp. Birki çagany saklap otyr. Şulara göz ediň. Serediň. Garnyňyzy gäberdip ýörmäň. Şolar bilen deň iýiň. Alla guwansyn berýänine. Ber diýdi Suhan, beriberdi Soltan. Berme diýse Suhan neýlesin Soltan diýýär. Gazanjyňyzy özüňiz edýän dälsiňiz, Alla rowaç edýär, synap görýär. Şu synaglary ýerbe-ýer tutuň. Eý doganlar, men bozulýan ýöne gynanmaň. Adamyň başyna gelmesin. Bu günüme-de razy, halkymdanam razy, prezidentdenem razy. Alladanam razy. Bir dünýede abraý bersin, kyýamat güni ak iman bersin. Bular göz ýaş däldir Alla. Dokşuryga begenip aglaýas. Şükür enemiz pahyr 17 ýaşynda 34 ýaşly atamyza bir ogul, bir gyz, iki ogly barka dula gelipdir. Dula geldim diýip enemiz kiçelmedi. Seretdi, öz çagasynam, öweý çagalaram şu wagtlar gatnaşyp ýör. Goňurda agalarymyz, inimiz bar. Elleri gidenok bizden. Şolaň barlygyna şükür edýäs. Şolaň berýänine şükür edýäs. Sadaka saýasy bor Alla. Yrsgaly zyýada bor. Şu zatlary berk belläp, Bir-biriňize ýakyn boluň, öýke-kine etmäň. Agşam ýataňyzda doga okaň, aýaty-kürsini okaň. Ertir turaňyzda Allatagala şükür ediň, güne salam beriň. Kim bilen öýkeleşen bolsaň, şoň arasyndan wagt geçirmän, günä ýazylmaka ýaraşjak boluň. Zadyňyz artyk bolsa, paýlaň töweregiňize. Ine, şunda adam borsuňyz, şunda musulman borsuňyz. Hem Alla şat bolar. Allatagala bir ädim ätseň, men saňa on ädim äderin diýýär. Kim maňa on ädim ätse, men oňa ýüz ädim äderin diýýär. Kim maňa ýüz ädim ätse, men ony gujaklajakdyryn diýýär. Pygamberimiz gujagyny açyp duran bolsun, kyýamat güni sekiz jennetiň bir töründe oturmana miýesser etsin. Dogzak otlaryndan daşda duruň. Bilip goýuň. Öleňde-de Allatagala 18 müň älem aýlap otyr welin, bizden sowgady hantamadyr adamlar, biliň. Allatagala bizden sowgady hantama. Iki eliňem zatly barmalydyr. Bi nämedir? Çep eliňde ýedi dowzahyň odundan gorasyn diýip, gorkyň bilen barmalydyr. Alla sowgadyň şo gorkyň dowzahyndan gorksaň. Sekiz behişdinden, sekiz jennetinden hantama bolup sag eliňede umyt alyp bar. Jenneti boluň adamlar. Dowzahda ýanmaň. Allah gargamasyn, kösemesin. Berdim diýip bersin. Ýurduň şatlygyna, iliň doklugyna gaty guwanýas. Ýalňyş edýän adamlar ýalňyş etmejek boluň, ýalňyşmajak boluň. Gybatdan daşda duruň. Birem ýene bir aýtjak zadym bar. Pata töwir bolýar welin, garry bolupdym bolsa bir ýetmiş-segsen ýaşa aýybam däl welin, baýdak ýaly inlemmiz, gelinlemmiz ýok bolýar welin, üçüne, ýedisine toý edip otyrlar, kilýonkany dolduryp. Napitek diýdi, şokolad diýdi, süýji goýup. O zatlar bolmaly däl adamlar. Şol patany patasyradyň. Ýene gelsin diýen ýaly edip durmaň. Saçak goýuň, nahar goýuň, çorba, palaw. Aýat-töwir etsinler gitsinler jumalygynda, annalygynda. Ýöne toýa meňzetmäň. Toýumyzda bar zadymyzy bermelidiris. Pata ýerini pata meňzediň. Adamlar gelip näme iýjegini bilmän aljyraşyp. Şu zatlary berk belläň, ýalňyşmaň. Pata pata bolýandyr. Doganlar doganlar eziz doganlar. Gabrystana barda otur pikir eýle. Şonda gursagyňda iman oýanar. Sen pata ýerde gelseň otur şükür eýle. Şonda gursagyňda iman oýanar. Öýüňde däldigine şükür et. Toý bilen Toý bilen patadyr gapyçy gedaý. Hemmäni synlap ýör keremli Hudaý. Toý bilen patadyr gapyçy gedaý. Gizläň ýaman zady. Aýtmaň ýaman zady, ýagşy söz açaý, Şonda gursagyňda iman oýanar. Sadaka ber ýeri geljek belany, Kul-huwalla diker demir galany, Düşürme diliňden Gurhan kelamy, Süräni kän okaň iman oýanar. Eý doganlar, agyr zatlar aýdýan. Şu zatlar sapak bolsun diýip aýdýan. Bilenlere akyldan akylym doludyr öýdüp ýörme, akmak özüni akylly diýr, tentek özüni sag saýar diýip Magtymguly işanyň sözi bar. Akylym kän bolup aýdamok. Jenneti boljak boluň. Arassa türkmen boljak boluň. Myhmansöýer boluň. Aňrymyz Magtymgula degip duran bolsa, Magtymguly işanyň wesýetlerini alyň. Yslam dininden ýöräň. Metjitler oýnamana salnan däldir. Agzybirlik üçin salnandyr, namaz okamak üçin salnandyr, sadaka bermek üçin salnandyr. Şu zatlary ýadyňyzdan çykarmaň. Bizden salam bolsun Allajan. Agylýa diýmäň. Ynha Alla agladanyny aglar, begenjimden aglaýan şu wagt Guwançjan geldi we üýşüp pata berenlerinde sen ýaz, ýaýrat diýende men ýöräp bilemok diýdim men saňa ýazmak buýruldy. Ýaýratjaklar üstüňe geler diýene Guwançjan gelip şu goşgulam telewizora-da çyksa, türkmenlerem diňlese Bir giden ýalňyşýan adamlar, ýalňyşýan inilem, gelinem, gyzlam toba gelse, bir-birini sylabilse, ogurlyk etmese, ýalan söz etmeseler, bir-birini aldamasa, kişi maly nesip etmez ogryga diýýär-ä, söz bar-a Magtymguly işanyň. Ogurlyk etmäň, ol ogurlyk araga, şeraba, tirýege, ýene bir zada gitmese, ol ýagşylygyňa ýaramaz. Ýagşylygyňa ýaramaz. Niýetiňi düzedip iş et. Haýsy iş edeňde bolmaýar. Bir elýan nan tapmak üçin. Şu zatlary Allajan berk belläň. Birek-birege ýakyn boluň. Öýkeli adamyňyz bilen ýaraşmana howlugyň. Malyňyz, puluňyz artyk bolsa özüňizden sadaka bermäne howlugyň. Ýetim çagalara kömek ediň. Ine şu zatlar menden wesýet bolsun. Diňläň, sapak alyň. Iliň gowusyna meňzäň. Ýurdumyzyň parahatçylygyny diläň. Gije-gündiz diläň. Açlykdan näçe adamlar ölüp gitdi. Horlukdan näçe adamlar ölüp gitdi. Ýurdumyzy indi şu wagt gül-pürçük bolup dur. Şuňa guwanyp ýaşalyň. Birek-birege göwnüýetmezçilik etmäliň. Hemmämiz bir garagöz türkmen. Birimiz o taýpa, birimiz bu taýpa diýme. Taýpada türkmenlik, türki dilleriniň hemmesi dogandyr. Ýeriň ýüzündäki ähli musulmanlaryň hemmämiz dogandyrys. Aňryk seretseň Adam atadan bäri dili başga, dini başga bolsa-da, şularyň hemmesi bir-birine ýakyndyr. Şu zatlary bilip goýuň. Şu zatlara hormat goýuň. Pygamberimiziň özi bar wagtynda pygamberlik berlipdir welin, diňläň şuny. Allatagala synamak üçin bir dini başgany iberipdir. Jebraýyl perişdemi ol dini başga adammy? Iberip bar Muhammetden zat dile, sadaka ber diýip. Baryp gapysyny kakyp, şuny ýaly, şuny ýaly diýýär. Diniň näme diýýär-de? Diňläň. Dinime otparazmy, butparazmy diýip aýdýar. Onda saňa zat ýok, musulman bolmasaň diýýär. Olam gidýär aglap. Onsoň Allatagala Jebraýyla aýdýar, Bar aýt diýýär, pygamber dostuma diýýär, söýgüli dostuma. Başga dindäki adamlar meň adamym dälmidir, meň gulum dälmidir diýýär. Olar maňa tabyn dälmidir diýýär. Dini bilen işiňiz bolmasyn. Haýsy dine uýsa-da, adam boljak boluň. Esasy adam boljak boluň. Pygamberimiz şol ýerde aglap yrgap gidýär, ýaňky dilegçi gözläp. Onuň ahyryny tapyp aýagyna ýykylyp, Meni bagyşla diýip, şoň razyçylygyny alýar. Din bilen işiňiz bolmasyn. Haýsy din bolanda bolsun, adam boljak boluň. Ýagşy boljak boluň. Goňşyňyzdan rüstem çykjak bolmaň. Akyl satmaň. Akyl hemme kişäde akyl özi ýetikdir. Yrsgalam Alladan diläň. Sag-aman ýatyp sag-aman turuň. Guwançjan Esen aga sylap geleniňiz üçin ömrüňiz uzak bolsun. Şu zatlary ýaýradyp berýän Guwançjan görjegiň gowy bolsun çagalaň ýamanlygyny görme. Ýurt parahatçylygy bilen bir-birimize gatnaşyp gelip durmak miýesser etsin. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Allahillahul kayyul kayyum La te'khudhuhu sinetun ve la nevm lehu mas semavati ve ma'l ard Men zellezi yeşfe'u indehu illa bi'iznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhtune bi'şey'in min ilmihi illa ma şa'a vesi'a kursiyü's semavati vel ard ve la yudhazum ve huvel aliyyul azim Bismillahirrahmanirrahim Ýa Hüllelelle werrahmane werrahim Ýa Sabyr Ýa Sabyr Ýa Sabyr Ýa Hüllelelle werrahmane werrahim Ýa Şükür Ýa Şükür Ýa Şükür Ýa Hüllelelle werrahmane werrahim Ýa Ennafiýu Ýa Ennafiýu Ýa Ennafiýu Ýa Hüllelelle werrahmane werrahim Ýa Mäliki el-Mülük Ýa Mäliki el-Mülük Ýa Ýa Hüllelelle werrahmane werrahim Ýa Käbiýu Ýa Kadyr Ýa Käbiýu Ýa Hüllelele werrahman werrahim ýa derman ýa derman ýa derman ýa Hüllelele werrahman werrahim ýa şifa ýa şifa ýa şifa ýa Hüllelele werrahman werrahim ýa ur ýa ur ýa ur ýa Hüllelele werrahman werrahim ýa nur ýa nur ýa nur ýa Hüllelele werrahman werrahim ýa züljelal wel ikram ýa züljelal wel ikram ýa züljelal wel ikram ýa Hüllelele werrahman werrahim ýa Allahu ýa Allahu ýa Allahu Eý 18 müň älemiň eý Allatagalam günorta çagynda dyzyma çöküp ýalbarýan ähli türkmen doganlaryma, ýeriň ýüzündäki musulmanlara, ähli Taňrynyň gullaryna jan saglyk agzybirlik dileýän. Ýörän ýollaryňyz açyk bolsun öňüňizden Hydyr ata çyksyn. Gum diýip garbanyňyz gyzyl bolsun näwagt biwagt bela beter ot belasyndan suw belasyndan ýel belasyndan töhmet belasyndan paşşanyň gazabyndan Şermeneleň şeriginden, göribiň gözünden. Obamyzda, ýurdumyzda azgynçylyk bolmasyn, ogurlyk bolmasyn, uruş belasy bolmasyn. Was-waslykdan gorasyn. Döw-periden, jyn-arwahdan gorasyn Allajan. Süýji keselinden, 370 damar agyrdan, 444 dölek süňk agyrdan, zobdan, kesellerden, bela-beterlerden gora. Halkymyz agzybir bolsun. Bir-birimiziň göwnümizi tapyp ýaşamak miýesser etsin. Bäş günlük Allajan abraý ber hemmämize ulymyza kiçimize ötgenlere ak iman ber il içinde bizede abraý ber Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdilillah Rabbil alemin Wessalatu wessalamu Allahu Rasuli Muhammeden we aleyhi Eshabihi ecmain Allah öz penasynda aman saklasyn Guwançjan ömrüň uzak bolsun. Kabul. Amin. Diňläp otyrys Atabally agaň janygyp-janygyp okaýan goşgularyny, aýdýan wesýetlerini, ýaşuly hökmünde ýaşlara berýän Edepleri. edeplerini diňläp otyrys. Gaty tolgundyryjy wakalar hakynda gürrüň berdi. Beýik Biribaryň ähli ygtyýar şondadygyny, şoňa sygynmak, şondan şoň diýeni bilen bolmak, Ýaradanyň özüniň ýalkawly adamlarynyň bolmaklaryny isläp aýdan sözlerini hemme kişiniň kalbyna ornaşdyrmak üçin Atabally aga gaty janygyp-janygyp goşgy okady. Men Atabally agadan şul ýaly öwüt-nesihatlar berýän ýaşulularyň ýaşululardan gaty razy. Ine şu Guwanç Guwançam bizi gelip şul ýaly neme ýagdaýda bir Halka ýetirýär. Halka ýetirmek üçin Allatasyna Taňry ýalkasyn, ömrüň uzak bolsun, görjegiňiz gowy bolsun. Hawa, hemme wagt şu saçagymyzyň bolçulygy egsilmesin. Edenimiz ugruna bolsun, aýdanymyz durmuşa geçsin Hudaýym. Allahumma Rabbena atina fid dünýa hasaneten we fil ahireti hasaneten we kina azaban nar bi rahmetika. Kabul.